Prezident Tramp ABŞ-nyň Kapitol binasyndaky zorlugy ýazgaryp Baýdeniň prezident boljakdygyny aýdýar. ABŞ-nyň prezidenti Donald Tramp ikinji impiçment howpy hemde wezipesinden derrew aýrylmagyny talap edýän çagyryşlar bilen ýüzbe-ýüz bolup 7-nji ýanwarda bir günen ABŞ-nyň Kapitol binasynda bolup geçen ganly zorlugy ýazgarýan wideosynda ýaraşyk äheňinde gürledi we saýlanan prezident Jo Baýdeniň administrasiýasyna düzgünlük geçişi üpçün etmek wadasyny berdi. 2 aýdan gowrak wagt ber Baýdeniň ýeňişini kabul etmekden ýüz öwren we ýeňlendigini hiç gaçan boyun almajakdygyny tekrarlan Tramp, Kongresiň saýlaw kollegiýasynyň netijelerini tasdiklandygyny, täze administrasiýanyň 20-nji ýanwarda inaugurasiýa ediljekdigini, özünsüniň inni häkimiýetiň ýyzgiderli, tertip düzgünlügi bökdönsiz geçmegini üpçün etmekligi gönükdirilýändigini aýtdy. Şeýle dol Amerikanyň inni iş bilen bolmak wagtynyň gelendigini we häzirki pursatyň bejeriş we ýaraşyk talap edýändigini belledi. Prezident Tramp Kapitoldaky zorlugy Amerikan demokratiýasyna şek getiren aýylganç hüjümdi päsiýetlendirdi we bu ýagdaýyň özüne gahar galap döredenligini hem sözüne goşdy. Bu beýanat 3-nji noýabrdaky ses berişlikde ýeňiş gazananlygyny we hiç bir suwutnama getirmeden saýlawda giň ýaýran galplyga ýol berilenligini öňe süren, kiýneli bölünşige sebäp bolan we saýlaw prosesine anamsızlyk döreden Tramp üçin düýpden başga tarapa öwürilmek boldy. Onun saýlawda galplyga ýol berilenligi barada eden şikaýatlar suwutlar tarapyndan ret edildi. Kapitoldaky zorluk 7-nji ýanwarda eglan edilen maglumata görä Kapitol polisiýa ofisieriniň ölüm bilen bilelikde 5 adamyň helak bolmagyny alyp geldi. Kapitol polisiýasy ofisier Brian Sicknick'in Kongres binasynda bolan büýdügünçilikler makalyna nowatçy bolanyny düşen ýara sebäpli ölenligini habar berdi. Hukuk goraýjy edara Sicknick'in demonstrantlar bilen fizik taýdan gapma garşy bolanyny ýaralananlygyny aýtdy. Ölenleriň ýene biri protestçileriň arasynda bolan we hukuk goraýjy edaranyň işgär tarapyndan atylan aýally. Häkimiýetler adatdan naşar saglyk ýagdaýlary sebäpli ýene 3 adamyň ölenligini aýtdylar. Kanun çykarjylaryň käbiriniň şol sanly kär partiýadaşlarynyň zorlugy meçe bermekde aýyplaýanlygyna garamadan Tramp özüniň 5 adamyň ölümine getiren başbaşdaklykda oýnan rolüni boyun almady. Ol video beýanatyny öz gollugçylaryna lap geç bolanlyklaryny bilýänligini aýtdy we siýasaty dowam etdirmek niýetini ýaňytdy. Siziň prezidentiňiz bolup hyzmat etmek meniň üçin ömürlük awray diýip Tramp sözüni dowam etdirdi. Ol öz ajaýyp gollugçylarynyň hemmesine ýüzlenip, siziň gowunuňyzyň galanlygyny bilýärin. Ýöne biziň ajaýyp syýasatymyzyň ýaňy başlanýanlygyny bilmeňizi isleýärin idi. Wekiller öýüniň spikeri Nancy Pelosi, senatdaky alyklaryň lideri Chuck Schumer Trump'yň derhal iş başyndan aýrylmagyna ýa-da impiçment edilmegine çagyrdy. Pelosi metduat ýygnagyna egerde vice-prezident we hökümet herekete geçmese, Kongres impiçment çärelerine başlamaga taýin bolup biler diýdi. Trump 2019-njy ýylda jogapkarçylyga çekildi ýöne senat geçen ýyl oňa bildirilen aýyplamalary aýyrdy. Demokrat kanun çykarjylarynyň ýene bir näçesi hökümeti Trampy wezipesinden boşatmak üçin 25-nji düzedişi ulanmaga çagyrdy. Ýöne munyň üçin vice-prezidentiň we hökümetiň köp agdasynyň prezidentiň işe laýyk däldigini eglan etmegi gerek.